Eý-hä dostlar, pelek zulum eýleýip, Bazarymdan zerrin mallar dargady. Pelek gazap kylyp, başym aýlaýyp, Göwün içre bar hyýallar dargady. Gezer boldum il içinde san bolup, Gymmatdan düşüp men derdi-hun bolup, Bidöwlet buzahor ile han bolup, Jebir kyldy, gözel iller dargady. Gaflat ukusynda bendiler gözler. Ah, bagyşlaň. Gaflat ukusynda bendidir gözler. Uýalyp il-günden gymmatsyz sözler. Gyşda Nowruz geldi, gyş boldy ýazlar. Degistandan gelen ýeller dargady.